SPK'nın Yol Başlar Geňeşiniň nowatdaky meşeýetiniň gün tertibi täsirlenenden soň onuň dowamyna Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň hemde Aziýa we Ýuwaşyman Ykdysady we Durmuş Komissiýasynyň wekilleriniň hemde meşete gatnaşýanyň çygyşlary SPK Ykdysady forumunyň durnukly ötüşi üçin Sewtary ara baglanşyk guramasynyň soňky meşetinden bäri ýerine ýetirilen işler baradaky iş toporlarynyň hasabatlary diňlenildi. Ýol Başlary Geňeşiniň 20-nji meşetine gatnaşyklaryň belleşleri ýaly Türkmenistan SPK başlyk eden döwründe bu gurumanyň ýeşini hasam giňeltmek, şunça täzeçil tehnologiýalary sany ulgamy önümçiligi ornaşdyrmak, Sowet derejesinde ekologiýa ýagdaýyna hasam gowlandyrmak boýunça köp sany başlangyşlary öňe sürdi. Şuna energetik ulgamyna hyzmatlaşyň ösürmegine möhüm ähmiýet berildi. Şeýlik hem meşetiň dowamyny iş toporlarynyň dornukly ösüşi öpçün etmek boýunça ýerine ýetirilen işler baradaky hasabatlaryna möhüm ähmiýet berildi. Şunu mowzuklaýyn çygyşlaryň häzirki döwrüň möhüm meselelerine başlanan maslahatlaryň we beýleki halkara çäreleriniň ählimi netijesini üns berli. Munyň özi tutuş adamzat ähmiýetli meseleniň oňun çözgüdüniň tapylmagyna ähmiýetlidir. Belenşäli SPK-nyň suw energiýa serişdeleri we daşky şow boýunça geçirilen beşleýislerine ýurdumyzyň suw we energetika serişdeleri hemde daşky şow boýunça öňe süren başlangyşlarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan ýürütü kararnamalary kabul etmek arkaly ikrar edilýär. Şunun bilen baglanykda ähli umumy we Sowet guramalarynyň ýeşiniň netijeli häsiýete eýe bolmak hemde bu gur boýunça halkara hukuk guralarynyň kemileşdirmegi boýunça belelikdäki tagallalaryň amala aşylmagynyň ähmiýetini ünsärli. Munyň özi halkara guramalarynyň şol sany SPK-nyň Ýol Başlar Geňeşiniň beşleýislerinde kesgitlenýän wezipeniň üstünlikli ýerine ýetirilmegine ähmiýetlidir. Ýol Başlar Geňeşiniň 20-nji beşleýisinde suw, energiýa we daşky gurşaw, dornukly ulaw üssäşir we ara baglanşyk, sowda dornukly ösüş üçin innovasiýa we tehnologiýa, gender we dornukly ösüş maksatlary boýunça edilen çykyşlarda öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň döwrüň wajyp meselelerini ýokary derejede amala aşyrmagy oňun täsiriniň bardygyny ýytaly. Munyň özi ýurdumyzda halkara derejesindäki işleriň hasam artyrylýanynyň hemde bu guramaýy goýum terişdelerini gönükdirmek, innowasion ösüşi öpçün etmek ýaly halkara ähmiýetli meseleleri döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň aýdyn beýanydyr. Meşet gatnaşçylary Türkmenistanyň bu gurda alp barýan işlerine ýokary baha berdiler. SPK-nyň Ýol Başlary Geňeşiniň 20-nji meşetinde 2026-2027-nji ýyllar üçin SPK-nyň iş meýilnamasyny kabul etmek bilen baglanşykly çykyşlar diňlenildi. Şuna degişli iş meýilnamanyň esasy ugry edilýän bowzuklary we onuň öňünde durýan wezipeler aranyp maslahatlaşyldy. Munyň özi bu gurumanyň geljeki döwür üçin işiniň ählimi derejede bähwitli bolmagyna aýratyn ähmiýetlidir. SPK-nyň Ýol Başlar Geňeşiniň nowatdaky meşetine gatnaşylar dünýäde halkara çäreleriniň gurumçylykly geçirilýän hemde munyň üçin ygtybarly kanunçylyk beňýady bolan ýurt hökmünde ikrar edilen Türkmenistanyň mehmansyýerlik we meýilleşdirilen çäreleň ýokary gurumçylyk derejesiniň öpçün edileni üçin hormatly prezident we gahrman arkadamyza çuňur hoşalyklaryny beýan etdiler. Belenşäli durnukly ulaw üssäşir geçirgeleriniň ýeşini kämilleşdirmek, suw, energiýa we daşky gurşaw, sowda ýeşini ösürmek, durnukly ösüş üçin innovasiýalar we tehnologiýalary öwdeşdirmek, gender we durnukly ösüş maksatlaryny amala aşyrmak ugruna belelikdäki tagallalaryň oňy netije berýändigini köp ýyllaryň tejribesi suwda etdi. Belenşäli ýurdumyzda SPK-nyň Ýol Başlary Geňeşini öňe sürilen ugurlar boýunça gahrman arkadamyzyň başyny başlan giňmeçeli özgörtmeleriniň arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirme netijesinde amala aşyrylýan işlere sadlaşykly ösürilýär. Bu ursa degişli pudoklaryň ösüşiň täze derejesine çykmagyny şertlenirýär. SPK-nyň Ýol Başlyk Geňeşiniň 20-nji meclisiniň çäklerini Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aýsia ýurtlarynyň ykdysadyetler üçin ýürütme maksatnamasynyň howanyň üýtgemek babaty durnukly şäherler forumy döretmek boýunça başlangaçy öňe sürmek hemde bu forumy döretmek hakyna niýet beýannamasyny gol çekmek dawarsy geçirli. Agzalana niýet beýannamasyny arkada şäherniň hekimi Gülşat Mehmetow gol çekdi. Sonra SPK ykdysady forumunyň hemde SPK Ýol Başlary Geňeşiniň 21-nji meşetiniň geçiriljek senesi we ýeri boýunça değişik çözgütleri kabul edilip, 20-nji meşet öz işini tamamlady. SPK-nyň Ýol Başlary Geňeşiniň 20-nji meşeti dürli ugurlary ölçüne alýan meseleler boýunça gadaklanma bildirýän pikiraşmalary bilen dowam etdi. SPK-nyň köp hyzmatdaşly Anam gaznasynyň dolanyş komitetining 3-nji meşeti paýtagtymyzda gurulan çäreleň üstün ýetirdi. Munyň özi ýurdumyzda ýokary gurumçylyk derejesinde
geçen Ýolbaşlar Geňeşiniň nowatdaky meşetiniň köp taraply häsiýete eýe bolanynyň nowatdaky beýany urly. Spekanyň köp hyzmatdaşly Anam gaznasynyň dolanyş komitetiniň 3-nji meşetine gatnaşylar halkara derejeli we umumy adamzat ähmiýetli çäreleri guramaçylykly geçirmek boýunça oňyn tejribe toplan Türkmenistanyň bolmagyň we halkara çärelerine gatnaşmagyň özleri üçin benent mertebe digini nygytap, kesgitiniň wedipeliň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrma çykdyklaryny inandyrdylar.